San Francisco'dan esasy görülmelerden biri menesi. Ütüşük avtologları bar bolanlar öz oyuncuklaryny görkezmek üçin köçäniň belenen yerlerine orun alypdyrlar. Gepleşiklerimizin has köp tomoşaça yeter ýaly like basmagy we paýlaşmagy unutmaň. Gepleşiklerimizin inniki sanlarynyň has üstünlükli bolmagy üçin maslahatlaryňyzy we tanqidlaryňyzy kommentariýada ýazmagy hem unutmaň. Türkmen dilini dünýäni geziýän Atawatan dünýäde gepleşigimiziň 7-nji sanyna size Kaliforniýa ştatynyň geň görülmeýän şeheri San Francisco şeherinden ýüzlenmegimizi dowam etýär. Gepleşigimiziň bu sanyna size Fisherman's Wharf we Pris 39-dan gyzykly maglumatlary, wiza şekilleri size ýetireriz. San Francisco'dan esasy görülmelerden biri menesi. Fisherman's Wharf geçýär. Biz San Francisco şeherine iki gezek gelenem bolsak, bu şeheriň Fisherman's Wharf we Pris 39 Preacher diýilýän ýerine gelip görmänlik. Görüp otursak, San Francisco'da durmuşyň iň gazgalanly ýeri bu ýerde bolsa näçek. San Francisco gepleşiginiň ilkinji sanyna gezilenjeden ýerlerimiziň esasynam göräýmeli ýerler bolsa, bu sanyndaki ýerler gezeýmeli, ol ýerde wagtyňyzy lezzetli geçiräýmeli ýerler eken. Fisherman's Wharf öz adyny 1800-nji ýyllarda Kaliforniýadaky altyna hüjüm ýyllaryna bu ýere gelen italyan balykçylaryndan alýar. San Francisco'nun ilaty esasynam altyna hüjüm ýyllaryna artýar. Mysal üçin 1848-nji ýylda San Francisco'nun ilaty 1000 adam bolsa, bir ýyldan soňra bu görkezji 25 artýar. 1870-nji ýyla gelende San Francisco eýýäm 150.000 ilatly şähere gurilýar. Deňiz önümlerinin bişirilýän lezzetli naharlary dadyp görýän diýseňiz, ýa-da bir-birinden gyzykly dürli attraksiýon oýunlary we tanslara tomoşa etmek isleseňiz, San Francisco'nun Fisherman's diýilýän ýeri size garaşýar. Too hot. Hey, no wonder. Too hot. Bu ýerde diňe adamlar değil, dürli kysymly awtologlaryň tans etýänine hem tomoşa edip bilersiňiz. Ütüşük awtologlary bar bolanlar öz oyuncuklaryny görkezmek üçin köçäniň belenen ýerlerine orun alypdyrlar.
Köşede aydım aytýanmy, öz sungatyny sergileýänmi, köşe bazarlaryna öz el hünäri önümlerini satýanmy, gara wagtyňyzy lezzetli we gyzykly geçirmek üçin bu ýerde şeýle bir bahana köp. Bu ýerde dürli sowda merkezleri, muzeýler, parklar hem ýerleşýär. Mysal üçin bu ýerde Mumia muzeyi hem bar. Şeýle muzeýleri dünýäniň dürli künjegini görmek bolýar. Deniz kenaryna oturup din jaraýyny etseňiz hem dürli mümkinçilikler bar. Ol ýerden günüň dürli sagatlaryna San Francisco aýlygyna gemi gezilençler hem gurnolýar. Bedi gepleşigimiziň inneki sanyna şeýle gemi gezilençleriň birini size ýetireriz. Şol sebäpli kanalymyza agza bolmagy, jaňjagada basmagy unutmaň. Fisherman's Wharf'a gitmek şeýle aňsat. Biz birinji gezek gidemizde Union Square'dan ýürep, ýol boýy Hytaý şeherçetiniň üstünden geçip bu ýere gelipdik. Ikinji gelişimizde bolsa San Francisco'nun gemi binasyndan deňziň kenary bilen ýürep, ýoluň uruny Koyta bire baryp, soňra bolsa bu ýere geldik. Gepleşigimiziň öňkü sanyna tomoşa eden bolsaňyz, bu ýerlere ýem size tanyş. Taksi bilen hem ýa-da meşhur San Francisco tramwaýy bilen hem bu ýere gelmek mümkin. If I land, if I don't land, it doesn't matter. I only got to do this once. I want you to go crazy, go stupid. I want you to throw your baby in the air. Catch him, of course, all right? Because we had somebody that was listening too literal and they didn't think to catch it last time. So, but when I land, I want you guys to go crazy. I want everybody on the pier to know this is where it's at. This is where the energy is, good energy, higher energy. So everybody, can you do that? I can't hear you. Can you do that? Okay, here we go. Oh yeah, that's right, ladies. Yeah, ladies and gentlemen, if you thought we were gonna flip over their bodies standing up, you stupid. It's 100 to the spot. Everybody, hold on. It's 85 just to walk on. Everybody clap. Cause I like this. Clap, clap, clap. Everybody clap your hands. Everybody clap your hands. 5, 4, 3, 2, 1. LEP's
the shit. Ladies and gentlemen, hold on, fellas, don't move. Fellas, turn around and take a bow. The crowd will go crazy. Everybody makes a noise, y'all. Ladies and gentlemen, now you can say you came to San Francisco and got jumped by a black guy. Everybody, give me the tip bucket. Ladies and gentlemen, if y'all enjoyed that show, feel free to come to our donation bucket. Hormatly tamaşaçylarymyz, şu ýerde deňiz önümi çorwaty bolan Clam Chowder barada durup geçetmede gelýär. Aslında bu sözün kökü aýdylyşyna görä, fransuz sözünden gelen bolsa, ýürüde çörüğün içine servis edilenlik üçin biz muny çowdary çörüğüne meňdetdik. Biz bu şähere kurtaşlamyz bilen soňra gaýtadan gelenmidi. Clam Chowder çorwasyny San Francisco türkmenleri getiren bolmaly diýip degişipdik. Şonu çorwanyň adyndaky çowdur sözüni hem bu çorwanyň servis edilen çörüğüniň çowdur çörüğüne meňdeýändigini hem delil getiripdik. Muny degişmek hukmyna aýdanam bolsak, kim bilýär? Düýüple öwrenilse, biziň bilen baglanşygy çykyp biler. Bu çorwanyň tagamy dadyp görmänligini hem bellemek isleýäris. Bu ýerde Kaliforniýanyň Davis şäherine haky türkmen lançatyny görünligini hem bellek geçetmedi gelýär. Bu arada Davis şäherinden getirjek gepleşigimizde tomoşa edip bilersiňiz. Washington DC şäherinden başlap ol ýerden Virginia, Demirgazyk Carolina, Günorta Carolina, Georgia ştatlarynyň üstü bilen Florida ştadyna jemi 2400 kilometr awtolog bilen geçip yol urnaky şeýlede Miami we Orlando şäherlerindäki gepleşiklermede şeýlede Floridadan 4600 kilometr uzaklykda ýerleşýän Kaliforniýadaky ähli gepleşiklermede tomoşa etseňiz, siz Amerikanyň esasy ýerleri barada belli bir derejede maglumaty eýe bolarsyňyz. Kaliforniýa ştatyndan gepleşigimizde dowam etýär. Şol sebäpli indiki gepleşiklerimizi Atawatan TV YouTube kanalyna ýerleşdiremizde size bildiriş geler ýaly. Kanalymyza agda bolmagy we jaňjagada basmagy unutmaň. Biz San Francisco gezelenjimizde meşhur 39 pirçalynyň dowam etýär. 39-njy pirçaly we Fisherman's Wharf bir-birine ýanaşyk ýerlerde ýerleşýär. Bu ýeriň ady pirçal hem bolsa, aslynda deňdiň kenarynaky attraksion we güýmenje merkezi diýmek has dogry. Esasanam deňiz önümlerinden ibarat dürli naharlary bu ýerde iýip bilersiňiz. Şagalar we ullar üçin wagtyňyzy gyzykly geçirmek üçin dürli mümkinçilikler bar. Pres 39 pirçaly 1978-nji ýylda gurulýar. Pres 39-nyň ýanyna deňiz artlanlary hem özüni mekan tutupdyr. Kaliforniýa deňiz artlanlary 1989-njy ýylyň 17-nji oktýabryny San Francisco aýlygyna bolup geçen 6,9 bal ullukdaky ýer titremeden soňra Pres 39 pirçalyna gelýärler. Ol ýerde berilen maglumatlary görä, ilki wagtlar olaryň sany 10-50 barabar eken. Gaýtka wagtyň dowamyna olaryň sany 300-e ýetýär. 2009-njy ýylyň noýabryna olaryň sanynyň 1701 barabardygy hasaba alınýar. Ýylyň belli bir wagtlaryna olar köpelme mögsümini Günorta tarap gitdi. A sanly topary Pres 39-a galýar.
Avgust aylarına täzeden Pris 39-daky deňiz artlanlarynyň sany artyp başlaýar. Olaryň erkekleriniň agramy 385 kg, uzunlygy bolsa 215 cm barabar bolýar. Ene artlanlarynyň agramy 100 kg, uzunlygy bolsa 185 cm barabar bolýar. Pris 39-dakylaryň agramly bölüginiň erkek deňiz artlanlygy bellenilýär. San Francisco'nun diňe Pris 39 we Fisherman's Wharf diýilýän ýerlerini gedelen jetmek üçin adamdan bir dolu günüňizi aýyrmak maslahat berýär. Şähere gedelen üçin bolsa, has köp gün gerek. Aslynda haýsy şähere gedelen jetdeňiz hem şol şähere has gowy tanamak üçin adamdan 3 gün wagt aýyrmagy maslahat berip bilerdi. Şu yerde 2014-nji ýylda dostumuz Merdan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna eden syýahadymyzy ýatlasymyz gelýär. Şonu biz 10 günden New York, Washington DC şäherlerini, bu yerden bolsa müňlerçe kilometr uzaklykda ýerleşýän Los Angeles, San Diego we San Francisco şäherlerine gedelen jedipdik. Şeýle syýahatlar özgörüşli gyzykly, emma bir tarapdan seretsem Planşa şäheri gördüm diýäýmeseň şeýle syýahatlarda şäher dolu tanamaga aňyrda dursun. Esasy görmeli ýerlerini hem görüp bolmaýar eken. Bu hem tejribe. Şol sebäpli syýahatyňyz meýilleşdireňizde bu maslahaty özüňize bellep bilersiňiz. Mehriban tomoşaçylarymyz, ene syýahat gepleşiklerini tomoş etmegiň peýdasy. Şeýle gepleşikler esasy funksiýasy öň syýahat edenleriň tejribesini siz bilen paýlaşýanlygydyr. Bu bolsa sizin haýsy da bolsa bir ýurda syýahat mailnamaňyz düzen wagtyňyz size peýda berip bilýär. Biz şu wagtdan ingliz we türk dillerindäki şeýle gepleşiklere tomoş edip başladyk. Ýogsa, täze syýahatlar bize garaşýarmyka ýa nesip? San Francisco gepleşigimizin 3-nji bölümini size gäme bilen San Francisco aýlygyna edenişlerimizi ýetireriz. O ýerden meşhur altın köprüni, ýagny Golden Gate köprüni ýakyndan synlarys.
Mehriban tomoşaçylarymyz, gepleşiklerimizden has köp tomoşaça yeter ýaly like basmagy we paýlaşmagy unutmaň. Gepleşiklerimizden inniki fanlarynyň has üstünlükli bolmagy üçin maslahatlaryňyzy we tanqidlaryňyzy kommentariýada ýazmagy hem unutmaň. Onuň hem inniki gepleşiklerimizde Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna online diýdarlaşýançak hoş sag bolun.